Bir ata-enenin nevresi, baldары bolup atat da. Şu etdi iştetken neme hem özlerinin bezde ejeleri bolganda. Şolar endi ükelerime de bäri şundu bir tuganymyň baldary da kelip iştesinler dep pulyam kursun dep hazır endi hat bolup turganybyz bäri zyylap syktap ne deşibizdi bilbeýiz. Bir üýden nargydan üçөө bolup atat, bergi üýden üçөө bolup atat. Turmuş kıyynda endi pul tababız, jaş ekenler bäri ata-enelerdi şundup koýup anan kin ketip atatlar da endi. Pul tapyp geleli, silerdi karabaýly, özüz pul tabaly, üý kulaly, jaý kulaly dep atatlar da. Bular hem jaňy tirilik. Biz hem üý kulaly dep bargan ede bul küýөө menen aýaly. Janyvar nerse, adam bolsun, hayvan bolsun, bir mertebe ölüm şervetini tartat dedi. Eline kelgen musibet bol, eseplennet, artlarından bir dua kılaylık.